Indi şöyle ordat var, biz hemmemiz bir neme, Türkmenlik. Bizi häzirki rejim dagadyp, aramyzda bir-birimizin aramyzda urşar ýanar etdi. Sebebi bir millet bilimsiz oýlanmakdy, o millet ýöne bir-birine düşünmez, urşar, jebisleşip bilmez, örgütlenip bilmez. Şonuň üçin örgütlenmesin diýip edilýär bu häzirki terör rejimem oýnaýan oýny, halkyň agda bir ýere gelmesin, ele tutmasyn diýip şondan gaty erbet gorkýandyr. Şonuň üçin hem halkyň arasynda nemet almak, tows almak politikasyny ýöretýändir. Ýöne bir şekilde biz hemmemiz bir geminiň içinde bir gün bolmasa bu görünüp duran zat, bu gidiş baba eltenok 33 ýyl ine garaşyp gelip otyr, ine düzeler, mine düzeler ýöne munyň soňunyň gowy bolmajagyny näçe ýetki berdik, näçe tanyp ömrümiz zaýalandy, näçe maşgalalar dagaldy, eneler çagasyz, çagalar ene mehirsiz, bir maşgala ýarsy o ýerde, ýarsy bir ýerde sergezdan bozulyp giden. Yani umuman tragediýanyň içinde otyr şu wagt şeýle bir nemeniň tragediýanyň içinde otyrs muny aýdyp düşünür ýanak däl muny türkmen ýaşap oturan soňuny her bir türkmen bilýändir. Şonuň üçin edip halkym şöyle bir zat bar, o köpüsi gorkýandyr ýurduň içinde. Her kimiň cesareti bolmaýa, her kimiň bilgisi o käbirleriniň bilgisi bolmaýa. Ýöne şöyle bir zat bar, neme garşy, şu awtoritar, totalitar rejimlere garşy her hili söbeş bar da. Munyň riskli söbeşi bar, risksizi bar, orta risklisi bar. Ine munyň riskli informasiýon tarapyny häzir Milli Halas Etjik Komiteti edip otyr. Ortağa çykyp nämeň nämedigini halka düşündirip otyr, özüni riske atyp otyr. Sebebi bu adamlar neme adamlardyr, watanyna bipar garamayan adamlardyr, ortağa çykan adamlar. Bular iň riskli, iň hoply işi edip oturandyrlar. Ýöne munyň orta hoplusy, hoply däller hem bardyr. Mesela mine ýurduň içindekiler üçin hoply däl görnüşleri bardyr. Bu da nämeden ibaratdyr? Häzir bildiğimçe birazajyk neme edip açsam şunun ortasyny. Meselem ýurduň içinde